Türkmenistanyň ýylat köpçüligi ady üçinçiliginde dürli kynçylyklar bilen ýüzüwez bolýarka hökümet halka käbir iýmit önümlerini el ýeterli etmek boýunça wezipesini ýerine ýetirýär. Şuňlar hususanda Mary welaýatynyň käbir owalarynda häkimetler ýaşaýjylara ýanwar aýynda berilmeli uny satyp başladylar. Mary welaýatynyň Garawum etrawynda ýanwar aýynyň un paýynyň satylyp başlananlygyny yerli habarçylarymyzyň biri 9 awgustda habar berdi. Yerli ýaşaýjylaryň sözlerine görä, döwlet bahasyndan we adam başyna çäkli möçberde satylýan bu unyň hili pes bolup üstesine onuň içi bitli hem gurçukly çykdy. İçi gurçuklap giden un paýlandy. Uny elekden geçirten kepegi unyň özünden kän. Bu undan çörek pişirmek üçin onu bir näçe edek elemeli bolýar. Bisirlen çöreğin tagamy ajymtyl. Dip Garawumyň ýaşaýjysy gürrüň berýär. Onuň sözlerine görä adamlarda hususy dükanlarda satylýan uny satyn almagy mümkinçiligi bolman soň olar döwlet dükanlarynda uzak garaşdyrylyp satylýan bu peshili uny biýalaç satyn almaly bolýarlar. Habarçylaryň sözlerine görä şuňlar Maryanyň etraplarynda satylýan un bu ýylky buğday hasylynyň bolman öňden bäri ençeme wagtlap saklanyp ýatan haridlerden halka uny her aýda wagtynda satsalar, ol skladlarda uzak ýatmazdy we belki has arasa hem gowy hilli bolardy diýip etrawyň ýene bir ýaşaýjysy gürrüň berýär. Döwlet dükanlaryndan un satyn alýan maşgalalar öz maddi ýagdaýynyň agyrdygyny aýdýarlar we hatda şeýdibam zordan gün görýänligini gürrüň berýärler. Bu aralykda habarçylar şuňlar Garawum etrawynda satylýan unyň welaýatyň başga ýerlerinde hem peýda bolandygyny gürrüň berýärler. Olaryň sözlerine görä, hatda Mary şäherinde ýerleşýän çörek pişirýän döwlet kärhanalarynda ulanylýan unyň hem hili pes bolup döwlet dükanlarynda satylýan çöregiň tagymyna täsir etdirýär. Bu çörek çağılar baglaryna hem paýlanýar. Habarçy çağılar baglaryna şuňlar paýlanýan çöregiň hiliniň pesdigini, tagamyň ajydygyny we ýakymsaz iýsiň bardygyny aýdýar. Ol çağılar baglarynyň işärlerine salgylanyp bu paýlanýan çöregi çağılaryň iýip bilmeýänligini, şeýlelikde taşlanýan çöregiň has köpelenligini gürrüň berdi. Çağılar bagynda körpülere getirilen çöregiň daşyny berýärler. Onuň içiniň maňzy çyýyk, onu asla iýip bolmaýar. Çağılar öýlen öýlerine gidýänçä aç bolýar. Dip habarçymyz çağılaryň öýlerine gaýdyp gelende desine nahara topulýanlygyny belledi. Türkmenistanda ýeti adyk krizisi şolsanda un we çörek gytçylygy 2017-nji ýylyň aýagyndan bäri saklanyp galýar. Türkmen hökümeti adyk ýetmezçiliginiň bardygyny resmi taýdan boyun alman gelýär. Tersine her ýyl buğday planynyň dolýanlygyny eglan edýär. 29-njy ýylda Türkmen hökümetiniň maslahatynda daýhanlaryň galla taýýarlamak boýunça şertnamalaryň borçnamalaryny üstünlükli ýerine ýetirendikleri eglan edildi. Resmi maglumata görä bu ýyl hem ýurduň harmanlaryna adatdaky ýaly 1,5 million tonna golay buğday tapşyrylypdyr. Türkmen häkimetläriniň buğday planynyň doly ýerine ýetirilenligi hakyndaky beýanatlary ýurtda unyň we çöregiň ýeti gytçylygynyň fonunda öňe sürilýär.